Garaşsız baky bir tarap Türkmenistan bide watly at muradyň mekany ýylynyň şu ajaýyp gününi ýer bilen hormat prezidentimiz köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe gatnaşmak üçin paýtagtymyzyň Çanlywyl çaýoly bilen Bekrew köçesiniň çatyrygyna ýerleşýän velosiped binasynyň ýanyna geldi. Hormat prezidentimiz köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe badalga berdi. Geçirilmegi inni asırlı däwe ögürlen bir giňgirimli sport şähereti, ýylatyň beden we ruhy taýdan saglygyny pogturandyrmaga ýardam bermek bilen bir hatarda ýaşlaryň arasynda sagdyn durmuş ýerelgelerini wagt etmekde hemde sport medeniýetini ösdürmekde möhüm ähmiýete eýdir. Bir karar döwletiň täze ýanynyň galkynçy döwründe gahrman arkadagymyzyň ýurdumyzyň beden terbiýe we sport ulgamyny ösdürmek boýunça özgörtmeleri häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň paratatly başdanlygyna üstünlükli dowam etdirilýär. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda olimpiýa hereketiniň ösdürilmegine de möhüm ähmiýet berýär. Türkmenistanyň daşar syýasatynyň esasy orlarynyň biri bolan sport diplomatiýasy ýurtlaryň we halklaryň arasynda paragatçylyk tüýjülükli, dost dogunlyk gatnaşyklaryny pogturandyrmagy maksat edilýär. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň başlangyjy esasyna ýola goýulan velosport hereketi sevitde we halkara giňişliginde ansanpewler gatnaşyklary pogturandyrmagyň öýe borçly serişde höküminde çykyş edýär. Odal habar berilýär. Bütün dünýä velosiped gününiň öňü siratyna döwletler köşkünde terbiýelenýän hemde häzirki wagtda Gökderäniň Tämiz howaly künjegindäki Çınar Çağılar din jalş merkezinde şadýan din jalýan ýaşlara gahrman arkadagymyzyň hemde Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy metäş çağalara himayet bermek boýunça haýyr sagabat gaznasynyň adynyň Döwrewat velosipedleriň gowşurulmagy olaryň ruhuny hassa belinde götürdi. Döwrüň ansanpewlerlik ýörelgesinden ugralýan bir sagabatly çäre ýurdumyzda giňden bellenilýän bütün dünýä velosiped güni münasibetli gurulýan dawarlara aýratyn many mazmun berdi. Täze velosipedler ýaşlara şatlyk içilmek bilen olaryň sagdyn durmuş ýerlerine bolan höwetini joşturdy. Bagtyar ýaşlar anha bugün täze velosipedlerde arkadagly gahrman serdarymyzyň gatnaşmagyna geçirilýän velosipedli ýürüýüşe uly ruh welentlik bilen goşulýarlar. Bu pursatda ýaşlyk joşgyny, tebigatyň gözelligi, sportyň bilent ruhy ajaýyp tazaçygy emele getirdi. Bütün dünýä velosiped güni sportyň bu görnüşiniň giňden wagt edilmegine ýardam bermek bilen çäklenmän. Eýsem Türkmenistanyň sportyň bu görnüşini ösdürmek boýunça halkara başlangyçlarynyň üstünlükli durmuşa geçirilýänligini görkezýär. Şunuň bilen baglykda ýurdumyzyň başlangyjy bilen 3-nji iýunyň bütün dünýä velosiped güni diýilip aglan edilmeginiň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 61-nji plenar mejlisinde durlukly ösüşi kazanmak üçin köpçüliklerin velosiped sürmegi jemgyçlik ulag ulganlaryna girmek atly kararnamanyň bir agızdan kabul edilmeginiň ähmiýetini bellemek ýakymly. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly bütün dünýä velosiped güni dostlugyň we parahatçylygyň, sportyň hemde ansanperwerligiň belent ýörelgelerini dawarlandyrýan, jemgyýetimiziň agly birligini we jewstigini alamatlandyrýan şanly sene höküminde milli sene namamyzda aýratyn orna ýelýär. Şonuň üçin hem ýedir ýarymyzda bir halkara bayram bütün dünýä bileşigi bilen birlikde ýokary ruh welentlikde giňden bellendiýär. Bütün dünýä velosiped güni münasibetli köpçüliklerin beden terbiýe sport, sagdyn durmuş, medeni çäreleriň geçirilmegi, sagdynlyk we ruh welentligiň ýurdy höküminde garaşsyz döwletimiziň awraýyny hassa belinde götürýär. Ýaş nesilleriň beden terbiýe we sport bilen iýigdirli meşgullanmagy, olaryň gelecekde ruhy taýdan kemil şahsiýetler bolup geçmegine möhüm ähmiýete eýdir. Çağlaryň we ýaşlaryň köpçüliklerin sport hereketine işen gatnaşmaklary, olaryň sagdyn ösüşine oňuň täsirini ýetirýär, hemde durmuşa kadaly uýgunlaşmagyna itergi berýär. Şunuň bilen bir hatarda ýurdumyzda çağlaryň saglygyny berkitmek meselelerine aýratyn ähmiýet berilýänligini bellemek gerek. Hudutanna döwlet gollawyna mätäç ýaşlyk raýatlarymyz uly üns alada bilen gurşalýar. Gahrman arkadagymyzyň başlangyjy bilen döredilen Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy metäş çağalara himayet bermek boýunça haýyr sagabat gaznasynyň bir uğurda
durmuşa geçirýän giňerimli işleri munun aýdyň beýanydyr. Gahraman arkadagymyzyň başlangyjy etatyna işlenip taýýarlandan Saglyk döwlet maksatnamasynyň hormaty prezidentimiziň başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde milli saglyk goraşlygynyň işi iýigderli kämilleşdirilýär. Şonda ilatyň saglygyny goramak, adamlaryň ömür dowamlylygyny uzaltmak, jemgyýetiň hemme taraplaryň ösmegini üpçün etmek esasy wezipe höküminde kesgitlendi. Halkyň saglygy diňe bir ýurdun baş baýlygy bolmak bilen çäklenmän, eýsem, häzirki we geljekki nesilleriň rewşen geljeginiň hem bir binýadydyr. Türkmenistan ekolog awadançylyga durnukly ösüşiň aýrylmaz şerti hökümine garaýar. Ýurdumyz halkary giňişliginde ekologiýa diplomatiýasyny we durnukly ösüşi üpçün etmek baradaky ähmiýetli başlangyçlary iýigderli öňe sürýän we olary iş ýüzünde durmuşa geçirýän döwlet höküminde tanalýar. Türkmenistanyň sewit we bütün dünýä derejesinde durnukly ekolog gurşugy kemale getirmäge gönüktirilen başlangyçlary halkary jemgyýetçiligi tarapyndan giňden gollanylyp, milli, sewit, halkary derejelerde ekologiýa hemde howa wezipelerini çözmäge uly goşunt goşýar. Aziýanyň merjen şäheri bolan paýtagtymyzda amala aşyrylýan ägir tuly işler Gahraman arkadagymyzyň başlan we häzirki döwürde arkadagy gahraman serdarymyzyň parasatly başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän halkymyzyň awadan bagtyar durmuşyny üpçün etmäge gönüktirilen durmuş ugurly döwlet siýasatynyň aýdyň netijesidir. Türkmenistanyň paýtagty häzirki zaman okgunly ösýän şäheriň geljegiň şäheriniň täsir nusgasyny özüne jemleýär. Onda gözellik, öňöýlülük, binagarlygyň öňde barjy kazananlary, inženerçilik tek kazananlar, milli binagarlygyň gadymdan gelýän däpleri sardaşykly utgoşýar. Mälim bolýaly, velosipedli ýürüýüşler, durmuş we ekologik tassamalary gollamak, jemgyýetde sagdan durmuş ýerelgilerini dawarlandyrmak maksady bilen amala aşyrylýan giňerimli çäreleriň esaslarynyň biridir. Ýurdumyzda bir asylly ýörelge munasyp dowam etdirilip, köpçülikliň sport çäreleri döwlet derejesindäki möhüm wezipeleriň hatyryna durýar. Şunuň bilen baglykda velosipedli ýürüýüşleriň iýigderli guranmagy, jemgyýetde sporta bolan kewgeti artdyrmaga we sagdan durmuş ýerelgelerini köpçülikliň derejesinde dawarlandyrmaga şert töredýär. Velosipedli ýürüýüşiň tamamlanýan ýerinde oňa gatnaşçylar ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan her ýylyň 3-nji iýulyny bütün dünýä velosiped günü diýip eglan etmek hakynda kabul edilen kararnamanyň ähmiýetini bellädiler. Hemde burzatdan peýdalanyp hormaty prezidentimizi we gahraman arkadagymyzy bir şanly sene bilen tüýsürekden utladylar. Hormaty prezidentimiz hemmeleri bir sport bayramçylygy bilen gutlap, bütün dünýä velosiped gününe başlanyp geçirilen köpçülikliň sport çäresine gatnaşçylara bir jan saglygyny, üstünlikleri arzu etdi. Şeýlelikde velosipedli ýürüýüş jemgyýetimiziň agzy birliginiň, jewisliginiň, halkymyzyň sagdan durmuş ýerelgelerine, ansanperwer gymmatlyklara agrarlydygynyň ýene-de bir aýdyň güwäsi boldy.